Уже kençam ötüp barat deli уже men toxtatıp koydan qarap qaldım. Ötbögün depçi. Yol Kırgızstan bilen Täjikistanyň arasyndaky şertli arçak zowlugy. Ýoluň bir tarapynda Kırgızstan, beýlik tarapynda Täjikistan bar. Ýurtlaryň arasyndaky serhet häzir ýapyk bolany üçin Batkenden bolan ýaş jüwitler Zawlanbek bilen Zilolo özleriniň toýu gününde ýoluň gyrasynda durup pata aldylar. Zilolanyň Täjikistandan bolan hosarlary toýa gatnaşyp bilmän ýoluň ýakasyndan täze çatynjylary iň oňat arzuwlaryny etdiler. Batken oblast Lilek rayonu internatsiýonal aýlanmalybız. Biz uşul jerde törelgenmiz, şoňda çoňaýganmyz. Men kelinçegim bilen uşul жерден, uşul jerde çoňaýgan, uşul jerde öskön. Anyň apasy jakdagy dogandary taýneleri bar Taýsandan boldy. Granitsa jaq bolgyna байланыштуу kelinçegimdin taýneleri jolun o jagynda durup, biz Zakistan barsak ele olar uşa jolun boýunda eken, barıp tutuşkan eken, biz kelinçegimden bardyk. Olar patasyny berişdi bizge. Patasyny berip, dualaryny alıp 5 metr şunay aldy jol. Şunay уже kençam ötüp barat deli уже men toxtatyp koydan qarap qaldım. Ötbögün depçi. Zawlanbek Diýşlukmany ol Suýul Oş Döwlet Uniwersitetiniň stomatologiýa fakultetini tamamlap, öz hünäri boýunça işe başlady. Zilolanyň ejesi Onajon Mirbobayewa Täjikistanda dogulup, şol ýerde ösüp ululdy. 20 ýyl mundan ozal Kırgızstanyň internasional owasyna durmuşy çykyp, bu ýerde ýaşap başlady. Kelim bor, şimine körüp qayt ketdi. Menem ýyglap borup qaytdym da arkaga. Borgum kelet, endi ilojum ýok-da, endi zaman kaçan tinç bolsa barabız da. Xudo xolasa mene yaxshi bolsa, tinç bolsa barabız da. Atam endi davlat işide işleyip, ularga ham katta ýeweslik üçin şunday qilib nima qildi da. Serhedin yapılmagy işsizligiň artmagyna getirip, adamlaryň durmuşyny agyrlaşdyrdy we hosarlaryň bir-birini görmegine päsgelçilik döretdi diýip, täze çatynjylaryň garyndaşlary aýdarlar. Internasional owasynda 5000 goly adam ýaşaýar. Bu ýerde iki goňşy ýurdun ýaşaýjylarynyň garşyk nikahyndan emele gelen masgalalar köp duş gelýär. Olaryň ähleti serhet meseleleriniň çözülmegine garaşýarlar. 2021-nji ýylyň ýazyndaky serhet çaknaşygyndan soňra Kırgızstan Täjikistan bilen serhedini bir taraplaýyn ýapdy. Sondan bäri de serhetdäki ýol gatnaw we sewda kesildi.